Aşgabatda ilatyň iň köp gelim gidimli sowda merkezlerinde Türkmenistanlara el yeterli bahadan Wi-Fi internet hyzmatlary birdenkä hödürlenip başlandy. Ozal diňe daşary ýurtly myhmanlar üçin el yeterli bolan bu hyzmatyň Türkmenistanlara hem hödürlenip başlanmagy köpleri geň galdyrýar. Bu waka goňşy Eýrandaky köpçüliklerin protestleriň fonunda ýurdun käbir sebitlerinde ilatyň internet el yeterliginiň çäklendirilen mahalyna gabat geldi. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 22-nji ýanwarda paýtagtdan maglumat berdi. Paýtagtyň soňky 10 ýyllygyň dowamyny gurulan sowda merkezlerini şol sanyny berkararda raýatlar üçin Wi-Fi internet hyzmatynyň arzan wagtdan hödürlenip başlanmagy köpleriň hökümeti nädeg çaldy. Pälinden gaýdyp dogry ýoly düşdügi bolsun herne diýen ýaly gurrunlary ýygydan aýtmagyna getirdi. Sebebi olal bu hyzmatdyň daşary ýurtdan gelen myhmanlar üçin el ýeterlidi we onuň bahasy aşa kymmatdy. Diýip ýagdaýlardan habarly Aşgabatly ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Häzirki wagtda sowda merkezlerindäki bu Wi-Fi internet hyzmatyndan peýdalanmak isleýän raýatlar 1 sagat üçin 5 manat, 3 sagat üçin 10 manat, 1 gün üçin 15 manat, 7 gün üçin 50 manat we 1 aý üçin 150 manat tölemeli bolýarlar. Bu hyzmatdan peýdalanmak isleýänlerden pasportyny görkezmek talap edilýär. Ýöne paýtagtyň ýaşaýjylary täze hödürlenip başlanan Wi-Fi hyzmaty barada bu ýere baranlarynda bilip galýarlar we olaryň köpüsiniň ýanynda pasporty bolmaýar diýip Aşgabatly ýene bir ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Habarçymyz onuň tiýdliginiň aşa ýokary däldigini, öýlere çekilen Wi-Fi internetiň hiline meňdeşdigini aýdyp, paýtagtlaryň we syýasy synçylaryň ençemesiniň bu hyzmatyň uzogy çekmejekdigini çaklaýandygyny hem belliýär. Türkmenistanda ilatyň internet el ýeterliliginiň soňky günlerde hasda çäklendirilýänligi, bagasynyň hem gymmatdygy baradaky habarlaryň artmagy hökümeti aladalandyrýany meňdeýär. Hökümet bu habarlary ýalana çykarmak üçin ýene mekir hilegar siýasat oýnap, ilata az wagtlaýyn hem bolsa Wi-Fi interneti hödürleýär. Adamlar bir näme köşeşen soň gadagançylyk ýene-de güýçlenir. Diýip Aşgabatly synçy anonimlik şertinde habarçymyza aýtdy. Dünýäniň iň bir ýapyk we repressiw ýurtlarynyň biri hasaplanylýan Türkmenistanda bu ýagdaýlar barada degişli häkimetlerden şol sanda sowda merkezleriniň administrasiýalaryndan tesbir alyp bolmady. Ýöne bu waka goňşy Eýranda müňlerçe adamyň ölmegine we başga-da 10 müňlerçesiniň tutsak edilmegine getiren uly gowrumly protestleriň arasynda Türkmenistanyň bu ýurt bilen serhedine golaý ilatly nokatlarynda galy berse-de Lewap vilayetinde ilatyň internet el ýeterliginiň çäklendirilip, onuň tiýdliginiň epesli peselen mahalyna gabat geldi. Mundan başga-da häkimetler ýurdun Eýran bilen serhet ýaka sebitlerindäki ilatdan Starlink aragatnaşyk ulgamly ulanmazlygy hem talap edip başladylar. Balkan vilayetinde howpsuzlyk güýçleriniň ýaşaýjylaryň öýlerine reýd geçirip, onlarça Starlink Sputnik internet enjamlaryny hususy taraplaryň ellerinden alandygy barada habarçylarymyz 16-njy ýanwarda sebitden maglumat berdiler. Bu aralykda paýtagtyň kanun goraýjy edaralaryndaky çeşmelerimiziň bir näçesi Türkmen hökümetine ýakyn gurplu hojalyklaryň tas ählisiniň Starlink enjamyny ulanýandygyny, ýöne adaty raýatlaryň ondan peýdalanmagyna ruhsat berilmeýändigini aýdýar. Ýöneköy adamlarda Starlink enjamynyň bardygy anyklansa, onu güýç guruluklary gelip onu ellerinden alýarlar we ýygyna gaýdyp bermeýärler. Hökümet ýolbaşçylary we olara ýakyn guruply hojalyklar ulanýar. Ýöne halka gadagan edilýär. Halk kommunizm öýleri bolsa kapitalizm şertlerini ýaşaýarlar. Diýip çeşmämiz aýtdy. Türkmenistanda Starlink ulanýanlaryň peýda bolandygyny habarçylarymyz geçen güýz aýlarynda habar beripdiler. Hususan da Lewapda we Daşowuzda ilat arasynda Starlink enjamyny ulanyp internetden bökdünçsiz peýdalanýanlaryň bardygyny, emma sany az bolan soň resmiýlerin olara häzirlikçe üns bermeýändigini habarçylarymyz belläpdi. Halkara barlyklarda dünýäde iň haýal we gymmat internetli ýurtlaryň hatarynda agdalýan Türkmenistanda häkimetler ilatyň
internet el yeterliligini çäklendirmekde. Internet azatlygyny gysmakda ýyllar boyu tanqid edilýär. Ýurtda internet ulgamyndaky dürli maglumat çeşmeleri, şol sanda garaşsyz habar serişdeleri we iri sosial torlar hem berk petik astynda saklanýar. Munyň bilen bir wagtda häkimetler ýurtda sanly ulgamlaryň östürilýändigini, tas ähli pudoklara sanly tehnologiýalaryň ornaşdyrylýandygyny ýygy-ýygydan tekrarlaýarlar. Türkmenistanyň günbatarynda howanyň sowamagy ilatly ýerleriň gaz öpçünçiligine täsir etdi. Welaýaty gaz bilen öpçün edýän turwalaryň ýarylmagy zerarly yerli ýaşaýjylar aýdly howada gaz öpçünçiliginden mahrum boldy. Balkan vilayetinde 21-nji ýanwary geçen gece güýçli gar ýagdy. Gyzylarwatda Sewitin gaz öpçünçiliginiň esasy turwalarynyň birinde jaýryklar emele gelip ýarylan ýerleri boldy diýip Azatlygyň Balkanly habarçysy hem birnäçe çeşmeti gurrun berdi. Olaryň sözlerine görä munyň netijesinde tutuş vilayetyň esli böleginde gazyň öpçünçiliginde bökdünçlükler döräpdir. Vilayeti gaz bilen öpçün edýän esasy gaz turbasynyň çüýren ýerlerinde jaýrylyp, howa temperaturasynyň -7, -9 gradusa çenli aşaklan wagtynda turbanyň birnäçe ýerinde jaýryk döredi. Vilayetde ilatly ýerleriň tas ýarysynda gazyň kesilmegi her sagatda gaýtalanyp dur. Diýip çeşme 21-nji ýanwara geçilen gije bolan ýagdaý barada gurrun berdi. Balkanly çeşmeler gaz öpçünçiliginiň çarşembe güni akşama golay dikeldilenligini aýdýarlar. Akşam 6-da kadaly gaz öpçünçiligi dikeldildi, ýöne gaz basymy ören pes diýip çeşme aýtdy. Şu günler Balkanawatda, Hazarda, Gumdagda, Esenguluda, Gyzylgaýada we hatda Türkmenbaşyda ençeme bina gazyň kadaly barmaýanlygyny aýdan çeşmeler mektepleri we çağlar baglaryny ýylatmak üçin ýol gözlenýänligini gurrun berdiler. Mektepleri çağlar baglaryny ýylatmak üçin öz başdak awtonom ýyladyş gazany ulanyldy diýip çeşmeleriň biri aýtdy. Gazyň kesilmegi sebäpli şu gün Balkanyň mekteplerinde okuwçylary üşetmezlik maksadynda ýyladyş gazanyna ulanylan atrabot edilen motor ýagyny ýakdylar diýip ýene bir çeşme 21-nji ýanwarda aýtdy. Ilatly ýerlerde howly jaýlarynda ýaşaýjylar odun ýakypdyr. Sadak yakanlarda boldy. Hojalyklarda, howly öýlerde odun we gowaçanyň samanyny ýakdylar. Owalarda mal tezegini ýakyp öýlerini ýyladanlar boldy diýip habarçymyz belledi. Azatlyk radiosu bilen anonimlik şertinde gurrundeş bolan Balkanly ýaşaýjylar gaz we elektrik togu kesilip binalaryň sowuk galmagyna degişli ýagdaýyň her gyşta izlidine gaýtalanyp durýanlygyny aýdyp, häkimetleriň hiç bolmanda çağlaryň okuyan binalarynyň ätýaşlandyryş serişdeleri bilen üpçün etmek ýaly çärelerine uly zerurlyk bar diýip bellýärler. Balkanyň gaz üpçünçülük edaralary gaz balonlaryň ätýagyny iň bolmanda mektepleri, çağlar baglaryny üpçün etseler, bu binalaryň öz başdak ýyladyş gazanlaryny ulanmak üçin serişdeler bilen üpçün etseler gowy bolardy. Bir gaz balony azyndan bir binany 5 gün ýylatmaga ýetýär we çağalary sowukdan gorap bolýar. Diýip mektep işare edýär. Azatlyk radiosu gaz öpçünçiliginiň kesilmegi bilen bagly soňky ýagdaý barada Günbatar vilayatynyň resmiýetlerinden tesbir alyp bilmedi. Türkmenistanda ilatly ýerleriň gaz we tok öpçünçiliginde bökdünçlükler ýygy-ýygydan döreýär. Gyşta ýatynym aýazly howada gar ýaganda we doňokluk emele gelende energiýa öpçünçiliginde bökdünçlükler has köp ýüze çykýar. Balkanly çeşmeler Balkan vilayatynyň gaz öpçünçiliginiň bir böleginiň Ahal vilayatynyň üstü bilen geçýän uly gaz turbasyndan gelýän gazyň hadabyna beýleki bir böleginiň vilayatyň içerki tebii gaz turbasyndan ilata berilýänligini bellediler. Olaryň sözlerine görä soňky bökdünçlükler bu turbalaryň tehnik ýagdaýynyň kadaly däldigini görkezdi. Geçen Tomusda Bereket etrap çağından geçen ulu gaz liniýasynyň 7 kilometr aralygyny turwalary täzesine çalışdylar. Gallarbatdan Türkmenbaşy aralykda tas 300 kilometrlik gaz liniýasynyň turwalary 45 ýyl mundan odal çekilen. Olar könülşen we tas her 500 metrden gazyň sızýanlygyny siňlese bolýar diýip Balkanly çeşme aýtdy. Balkanyň gaz infrastrukturasynyň ýagdaýyndan habarly bu çeşmäniň sözlerine görä meselenin iňen wajypdygyna garamazdan oňa häkimetler derejesinde ýeterlik üns we serişde berilmeýär. Vilayatyň we etraplaryň gaz öpçünçilik edaralary uly deşik bolmasa oňluk
gaz sığmalar üçin kevşirläp yamamak işlerini hem geçirmeýärler. Turbolaryň awariýa ýagdaýdadygyny bahana edinip 2-3 basymdan köp gaz hem göýbermeýärler. Sebäbi gaz geçirji liniýalar ondan artyk götürmeýär. Dip bilirmen aýtdy. Türkmenistan dünýäde gaz serişdelerine iň baý ýurtlaryň biri. Gaz eksporty ýurduň esasy girdejileriniň çeşmesi bolup, daşary ýurt valutasynda pul getirýär. Emma ýurduň öz ýylaty gaz üçinçiliginde ýygyderli problemalar bilen ýüz-ýüz bolýar. Birleşen Ştatlaryň ýöreýti wekili Steve Witkoff 22-nji ýanwarda Davosda geçirilen Bütün Dünýä Ykdysady Forumunda Ukraina boýunça dowam edýän parahatçylyk tagallalary barada oňaýyn sözler aýtdy. We ertirlik naharyň başynda geçirilen duşukda indi biz soňuna geldik, men hakykatdanam optimistik diýdi. Onuň bu sözleri diplomatiýanyň ýene-de batlanmagyna garaşylýan pursatda aýdyldy. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump we Ukrainanyň prezidenti Vladimir Zelenski ýakyn wagtda Davosda duşuşmaly we Witkoff günüň ahirinde Moskwa gitjekdigini aýtdy. Meniň pikirimçe biz meseleni bir sowalyň daşynda jemledik we onuň birnäçe variantyny ara alyp maslahatlaşdyk. Bu bolsa onuň çözülüp bilinjekdigini aňladýar. Şonuň üçin eger iki tarap hem muny çözmek isleýän bolsa, biz onu çözeriz diýip Witkoff aýtdy. Ol dartgynly nokodyň nämedigini düşündirmedi. Ýöne onuň bu sözleri Trump'yň ondan öň parahatçylyk gepleşikleriniň kynçylyklary barada oýlanmalary boýunça aýdan sözlerinden tapawutlandy. Köp halatlarda bizde Orsiýet bilen baglaşmak üçin ılalaşyk bar. Orsiýet taýýar, prezident Zelenski baglaşmagy ret edýär. Muny ol Oval kabinetinde bolanda gördüňiz. Men nägeli bolupdym. Soňra bolsa prezident Zelenski ılalaşyk baglaşmak isleýär. Orsiýetiň prezidenti Vladimir Putin islemeýär diýip Trump aýtdy. Mundan öň Vladimir Zelenski Davosdaky çäre gatnaşyp muny Birleşen Ştatlar hemde beýleki hyzmatdaşlary bilen howa hüjümünden goranmak we beýleki meseleler boýunça ýalaşyklara gol çekmek mümkinçiligi bilen baglaşdyrýan ýalydy. Munyň şeýle bolup bolmajagy belli däl. Ukrainanyň Davosdaky häzirki delegasiýasyna Rustem Umerov ýol başçylyk edýär. Ol şol ýerde Witkoff bilen ykdysady ösüş, uruşdan soňky dikeldiş meselesi we howpsuzlyk kepillikleri boýunça duşuklary geçirenligini aýtdy. 17-nji we 18-nji ýanwarda Ukraina delegasiýasy Miami'de Birleşen Ştatlaryň wekilleri bilen duşuşdy. Ol ýerde $800 milliard çenli ykdysady kömek barada gürrüň edilenligi habar berildi. 1971-nji ýyldan bäri Bütün Dünýä Ykdysady Forumuny geçirýän Şwitsariýanyň ajaýyp dağ diýinjalyş merkezi bolan Davosdaky gepleşikler Ukrainanyň energiýa destgalaryna garşy Orsiýetiň ýygyderli raketa we dron hüjümleriniň fonunda geçirildi. Orsiýetiň hüjümleri aýazly howada 1 milliona çenli adamy ışyksyz we ýylylyksız galdyrdy.